Hoş, mene geldim nälekin. Näme elimden geldi men teýýar inşallah etmäge. Maslahat näme etmeli? He? Ay doktor emel başlamakan ay değilsini hemmemiz Konyak, Begenyak gibi harys keşfer başga taş yerden gelip ştada emel etjek bolýaňyz. Owalky emeliňe de bir berek. Hey ulan Begenyak şaňa. Onca ders yerde oturamak stadyumda oturmuşum mene. Näme etme şu an? Aydın näme etme o elimden geldi men edeň şonu. Huy ay doktor başlam henüz gıdarış vermepdir. Ay doktor meri teýarlak koyduk, içine açık koyduk, taşını ayırmalı biz hey ulan bilesimiz geliyor, göresimiz geliyor. Harç yurtta ne edip täze yolla berek şoň taşını ayırýaňa bilesimiz gelip bar ya. İçine açık koyduk diýämiň. Hani? Siz ben için dil koyup durňazmy? Eyvah cezane. Eyvah bu näze boly? Men diýdim başga ýurtda bir metod berek kesilmi ya, fark et ya. Ey näme değil? Ay doktor başlayan biz başka harçdaki metodları hem biz bilemde eğer iştirak edemezsek biz aydın ay doktor. Bu ne garfy dil ýany gydyma dil koyup durňaz. Boljak işe bolup durmy? Men näme etmem ha? Ýene özüm bir etmeli bolýan näme den çäre näme? Öňçäki etmeli işleri hemme de teýýarmy ha? Haway doktor, hemme zat normal, nebzi zat hemme zat gowy. Aklyňyz gadarlygyňyz, meriden akly galygyňyzmy ha? Ay doktor aklyk diýäm, hawa ontmen aklyk ay doktor. Jibiňiz ay. 10 000 tümen arammadan gowalyp durýan onu. 10 000 tümen peýda. Ay doktor aşyk 10 milyon tümen. 10 milyon tümen hemmetini men jibimde goýjak bolýan diýdiňmi? Hawa da ay doktor hemen gitdik de wallan. Onu wagtynda mermeliň, meteletmeliň onu. Hani dur bismillahirrahmanirrahim. Onu amarkelagyn meriň bana. Ammar kelagy. Ammar kelagy. Hay doktor, evvel bir eksi ölecek kemol başlamakaňa. Haydak. Sana diýäňmi? Ha, bundan men kendini çykarjak. Ya da orada näze bolýar? Ay bir gerek de şu elektriň içine daşsam şu ele düşde bellidir de rahatlayarak gera. Ey ay doktor sen bilimli. Aksi gözlemeýän başajak bolýar. Ekspeksiýan ba patpular ýygynyň. Bula gerek gera. Öz eliň aktiýan içine bir dürk döklep çykarýan şonu betebelli. Şodan şu ammar kelagy meriň başlaýyna wagtym ýok. Ha, hay doktor, men gözleýän bir zatlamyza ammar kelagy diýen ýok, bilmeýän täze zatmy. Sen ammar kelagyny bilmeýän omsada oturup emelletjek bolýarmy? Men näme? Bir dürk döklemäge ýok. Hiç tarda gerek. Özüm elim berek çykarayım biratlar. Gurayın. Hem abzarlamy update etmen bolýar. Hey ulan iýdimi näme dünýäden? Hey, ne bileýin ammar kelagy istemek mene öwrenmeli boljak, ýene bir dowra gitmeli boljak. Goýun hepsiňe ey pis hede otyňyz. Meni wasym jam bolmalar. Bileýin näme etýänmi? Gurayın elime bilen birara degijek bolýarsa. Hani bine içinde qayçy var ama. Ha ay doktor öňkü emelimizden galandyr. Karnın içinde qayçy koyduňuz. Eyvah bıraklar. O desmalla var aptada görüp durun. Emmirat bana ataşalan oldurup durun amın içinde. Berekelle adam daş tutulmadı mı öwü? Han göreyim näme aptada. Bırak eli düşük bolýar. Şo näme şo? Daş yanıktı näme? Bir içinden saf etmeliler mi? Ne kulluyor mu näme keve? Hani Albede daşı çıkardım. Evet. Hay ay doktor meni anladyp bilmeýär. Boş elberek daşyny çykardyňyz. Hiç zat abzarlamy ýöne durdy. Hay doktor, bize bir nasihat, bir okuymalı kitap, bir yol, bir at koykodum. Bize şu derece sen yanak boş elberek emel etmäge ýeteli. Doğru men ken kitaplardan ken hayırlanamak. Ýöne bir doğru filolojiýny geçirdim şaýat. Şu derdiňizde ýarasyn. Filoloji? Ama filoloji siz bilseňiz ýaşaýyşyňyzda kentle wagt ýa. Hey ay doktor biz näet iýdi, näet biz bilmeýek. Enki okuyan zatymyz biz fizioloji gaýtary okyp ştak etdik. Biz onu näet iýdi, näet zatlar öwrenmeli bolýak. Hoş, işte konemada sen bir ne tıkyaňym näme etýän bolsaňyz da dedim. Men gideýin bu nola ýetşenne. Ey mazal sağa man geçti günnoğdu şükür değil. Günnoğdu ne ettin ne? Gideýin koýelim bir dükdere. Doğman için sen mi? Ne mi giyin zatlan? Iş bir otokda öler giydiler maşna meni giydi. Bağlara çıktı. Han günnoğdu näme diýil? Aç değilim bir değil lan giyecek almam olsa. Sene gittin nereye gittin belli. Tanış taptık bir tane.
Şo doktoru koykoyduk hiç nätte dedi. Peşara oynaptır. Sıradesinde kovulya dedi. Kovdunnu sagaman geçen moda olyadı. Onu näme işime tökönüpdir gidelim mi? Sen nereye gittin bir maşlatlan näme geyip duran? Oğul sadan çıkaylığa yüreğim darıp kızılıp barıyam. Ay bir kuşuna bir yer kömökleş dedim ben de var kömökleş. Ay gurrun kenmin. Sonra gurrun bana giyen çıkaylığa gidelim sadan.